Esenlikler ildeşler. Hoş geldiniz ildeşler. İldeşler bugün yine sıradaki kanunlar gepleşiğimiz. Kanunlar, hak hukuklarımız gepleşiğimize devam ederiz. Bugün bir sany maddany ele alacağız. Näme üçin diýende, öňler geçen gepleşiklerimizde üç sany maddany alýardyk. Gepleşigimiz biraz uzun bolýardy. Yani uzun bolunca ildeşlerimizi ýorýar. Uzun uzun bolansa. Şonuň üçin bir, bir sany maddany alyp üstünde uzun uzun gürleşeceğiz. Şu maddaya geçmezden öň bir sany soragym bar ildeşler. Hukuky döwlet nähili bolmaly? Şu hakynda hukuky döwletde nähili güçler bolýar, nähili hak hukuklar bolýar, bir adamyň, bir ynsanyň ýaşaýşy nähili bolýar? Şular hakynda Biraz üstünde gürrüňdeşlik edip soň maddalara geçeris. Madda. Ildeşler sizem hoş geldiňiz Malika hanym, Arslan bey. Haýsyňyz söz aljaksyňyz? Arslan bey sizden berin, Malika hanym sizden berin sözü. Hukuky döwlet nähili bolmaly? Salam ildeşler, salam Malika hanym, Umide hanym, sag boluň çagyranyňyz üçin. Biraz mikrofonym geç açyldy-da, şondan durdum. Indi hukuky döwlet diýende bir insanlary ýaňky ýaşaýan watandaşlary şolaryň hak-hukugy, şolar üçin hemme hukuklar, konstitusiýalar, konstitusiýa şolara hyzmat berýän bir görnüşde ýaňky hukuky döwlet, hukuky bir ýurt diýip aýtsak bolady-da, şoň ýaly bir bolmalysy şo-da. Şuň ýalyrak düşünýän, hukuky bir ýurt, öz watandaşyna eýe çykýan, ähli nimesinde, problemalarynda, çykjak problemalarynyň öňüni alýan bir Döwlet bolanda bir hukuky ýurt, hukuky döwlet bolýar-da. Şonuň ýalyrak. Hukuky döwlet bolanda, şu döwlet işgärleri, hökümetler halkyň hyzmatkäri bolýar. We halkam ýurtuň eýesi bolýar. Mena ine, meniň düşünjem şu. Ýagny hukuk işleýän bir döwletde hökümet halkyň hyzmatkäri. Muny birnäçe gepleşigimde hem aýdyp geçendim. Prezident diýeni halkyň hyzmatkäri. Ýöne bizleriň ildeşlerimiz başga düşünýär. Ony bir pygamber edip goýdular. Bir ýa Allah hem etdiler diýip aýdyn şuny. Allah etdiler, pygamber etdiler, her zat etdiler. Ýani arkadag etdiler. Şuny ýaly. Hawa, Umyda hanym, şuraya şuňa bir zat aýdyp geçin-de, ýaňky hukuky ýurtda serediň arada bir ne ýegenler bilen zatlar bilen gepleşdim-de ýegençilerim bilen. Soň bulardan bir sorady, soraýyn dedim. Konstitusiýa diýip aýtgan diýsem, dili dönen ýok çagalaryň. Ýaňky ýegençilerimiň. Ben dedim bu sözi öň eşitdiňmi desem ýok dedi. Hiç eşitmediňmi desem ýok diýdi. Soň bu zat nimeligini saňa düşündireyim dedim. Soň seret dedim ýaňky konstitusiýa dedim iň esasy kanun düýp kanun diýiledi muňa dedim. Soň ondan soň şu kanuna dedim konstitusiýa dedim seni okadan mugallym ýaňky bolsun Polisiýa işgäri bolsun, prokuror bolsun, prezident bolsun, hemme kim şunuň öňünde deňdir dedim. Şuny dedim men milisiýadirim ýa bir zatdyrym diýip dedim, halky gorkuzmaýa ýa muny aly gidip basmaýa haky ýokdur dedim. Şuň ýaly diýsem soň ýaňky neme çaganyň karaň ýaş çaga-da, ýaly sweži kelle bularda häli kän bir nemeniň içine girilip ýetişirilmedi-de bu ýaňky Näme nähili diýsem bu režimiň haly polny nimesine girmedik-de çaga-da bular entek. Soň diýýär ki, prezidenti hemme basyp bilýär dedi. Serediň çagaya. Hawa diýdim. Prezidenti hem türmeye basyp biledi. Bu kanun bu dedim. Soň durdy durdydan a durun kanun prezident dedi. Sapakda bizlere öwredýän zatlardy. Prezident awaza gurup berdi. Prezident mundak etdi. O arkadagymyz muň ýaly etdi, uň ýaly, şuň ýaly zatlar gürrüň berediler mugallymlar dedim. Soň Oglum dedim, bu dedim, sizlere dedim, ine biziňki ýaly dedim, hak-hukugyny talap edip bilmän, titrep durýan adamy ýetişdirilmegiň bir metody bu sizlere şonuň üçin güçli şu o iň güçli adam ene şu şundan gorkmaly diýen şuňa dil ýetirilmeli däl diýlen sizlere düşünjeleri goýmak üçin şu zatlary sapakda şuny öwredediler dedim. Hakykatdan hem häli men 2 gün bolan ýok şuňa şu zady gürrüň edenime-de. Gaty gowy. Şuny goşayyn dedim. Gaty gowy. Köp köp sag boluň. Ine, ine, ildeşler. Ine şu hukuk, kanun işleýän bir döwletde ine şunuň ýaly bolýar. Köp köp sag boluň getiren şu ýenjileýiňize şu zatlary aýdyp bereniňiz üçin. Ine şu her kim şunuň ýaly düşündirse, ine prezident kim, halk kim, döwlet kim, hökümet kim şu zatlary bil şunuň ýaly edip düşündirip öwretse, häzirki ýagdaýa gelmezdik bizler. Malika hanym, barmy siziň goşmak isleýän zadyňyz şu hukuky döwlet nähili bolmaly? Goşjak zadyňyz bolsa, goşup girseňiz soň. Hukuky döwlet bolanda birinjiden-ä biz şeýdip ekranlara çykyp konstitusiýany maddeme-madde adamlara düşündirmek zorunda galmardyk. Sebäbi adamlaryň hukugy iýilmezdi, çeýnelmezdi. Soňam ýaňky aýdyşyň, seň belläp geçeniň gaty dogry aýtdyň. Döwlet adamlaryň öňünde, halkyň öňünde bir hyzmatçydyr. Olary ynsan, halk seçýär. Hyzmatynda bir kusur etdimi, ony aýyrmana-da haky bardyr. Hawa, hawa. Hawa. Hukuk goraýjylaram şon ýaly. Kimiň hukugy bozulan bolsa şo taýda bolmaly, şony düzeltmeli, bozana-da çäre görmeli, jeza bermeli. A biziň hukuk goraýjylar bolsa halkyň hukugyny döwüp otyrlar, döwüp. Resmen. Döwlet diýeniňem ganyny sorup, o tebigy baýlyklary satyp, jübüsini urup, mugt diýen ýaly mugtuň bäri ýany orsa berip, ýene hytaýa berip paýlap aýlanyp ýör. Ol ogurlyk-a, halkyň baýlygy halkyňky, ony almagam bir ýerik satmagam olam neme, ine hukugyna girýär, halkyň hak-hukugyndan mahrum etdi, satdy. Hawa, dogry. Malik, Malika hanym bir zat goşup geçin-de şu dogry aýtdyňyz-da. Şu neme hukuky bir ýurt bolsa, konstitusiýa işleýän bolsa, ine şu zatlary biz gürrüňini etmezdik. Hatda mene Merdan Muhammedow ildeşimiz hem şu zatlary gürrüňini etmezdi. Kim bilsin o ýigit başga bir biznesmenleriniň içindemi ýa bir ýaňky özüniň nefti kärhanasymy şunuň ýaly bir zatlary bolup şu akylly ýigitde şonuň ýaly bir zatlar bilen meşgullanyp ýurda döwlete bir haýyr peýda getirýän şahsyýet bolmaly adam emma seretseňiz nezat edediler-de şu zatlaryň öňüni alyp durlar-da hukuk neme goramaly adamlarymyz öz elleri bilen Emma Merdan Muhammedow biz bizi halka şu zatlary düşüntirip aýdyp şular şunuň ýaly ýalňyşlyk garaz bizi köp ýerde gözümizi açdy köp zatlary düşüntirdi oglan on bir ýyl okuw okaýanyny howaýa gitirmedi-de halkymyz bilen paýlaşdy bu bilimini ylymyny bardyr belkim onuň ýaly ýetişen oglanlaram toka çykyp halk bilen paýlaşmadykdan soňra onuň neme peýdasy barda Şuň ýaly zulumyň garşysyna çykyp edilip oturan halka garşylyk jenaýat edilip oturan genosid edilip oturan ýerde kömegi degmese o bilimli adamlaryň hiç peýdasy ýokda. Şuny aýdyp geçeýin dedim. Arslan beý indi menem azajyk goşaýyn. Ine şol aýtmaýanlar diýäňde ine bilýän bardyr Merdan Muhammedow ýaly ýigitlerem gyzlaram bardyr şu zatlary bilýän. Ýöne şolaryň sessiz galmagy, şuny dile getirip aýdyp bilmezligem şolaryň hukugyndan mahrum edildigi-dä. Hukugyn mahrum hukugyndan mahrum edilensoň şolar gepläbilenoklar. Şuny şu zatlary dile getirip düşündirmäge gorkýarlar. Bu-da hukuk işlemeýär döwletde, şol ýurtda diýmegi aňlatýar. Hawa Malika hanym dogry aýtdyňyzda gorkýarlarda emma haçana çenli biz gorkup ýaşamaly bu bir ýerinde dur diýmelidirisä gorkýanmyşym diýip o. çagalarymyzy diri-diri zaýalap otyrlar-da biziň o taýda ýesir alyp. Aly gidip ulanasy gelse çagalygyny gyz çagalary ulanyp ýörüpdiler zaýalap. O kaçana çenli bu zatlar dowam ededi? Bir ýerde çykyp dur diýmelidir-ä. Bu aýalda şu soraga köp zatlar mysal getirse bolýar. Ine, mesela hukuk bir döwlet bolan bolsa, ýagny kanun işleýän bir döwlet bolan bolsa, bize ýurty taşlap, çagalarymyzy, maşgalamyzy taşlap, daş, ýurt daşyna çykmazdyk. Mesela hukuky bir döwlet bolan bolsa, ýurt daşynda ildeşlerimiz, ine, sadece Türkiýede, ýagny dünýäniň her ýerinde ildeşlerimiz ölüp jenazalary daşary ýurtda galyp oturan. Ine şu hukuk döwlet bolan bolsa şu zatlar bolmazdy. Ýagny köp mysallar bardy hazir. Hukuk döwlet bolan bolsa maşgalalar bölünip, çagalar bir ýerde, ene-atalar bir ýerde aýry-aýry ýaşamazdy. Köp mysallar bar uzak bunun üçin. Umyda hanym, mysal diýeniňizde şu mysaly getirip geçiň-de, meni serediň Türkiýede köp watandaşlarymyz her gün diýen ýaly bir jenaza türkmen watandaşynyň jenazasy aýdylyp mediada ýaýrap ýürýän-de. Emma näme üçin şuny etmeli wezipeli adamlar bar-da borçly, olar etmeýär-de syradan bir watandaş çykyp men halka ýagşylyk edýän diýen bolup ýaňky bir Tiktokda aýlanyp ýörýän bir aýal bar-a ildeşimiz. Näme üçin o gelip bu işleri etmeli? Arslan ildeş, hazir şu şu aýdan zadyňyzyň şu madda bar, şuny okaýyn, şu aýtjak zatlaryňyzy şuňa goşarsyňyz. Bolýamy? Şu spesialny şu maddany aldym men bu gün. Şu, şu zatlar aýdyljak zatlar köp şu hakynda. Köp sag boluň ýadyma düşüreniňiz üçin. Şu spesialny şuny aldym. Ine onunjy madda. Ýagny sözüňizi böldüm bagyşlarsyňyz çünki bunu okan wagtym goşarsyňyz diýip näme etdim. Ýagny ýalňyş düşünmäň ildeşler. Çünki şu madda bardy aýdyljak zatlar. Onunjy madda Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Raýatlyk kanuna laýyklykda edinilýär saklanylýar we bes edilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berip, Türkmenistanyň çäginden kowulyp çykarylyp ýa-da onuň Watana gaýdyp gelmek hukugyny çäklendirip bilinmez. Türkmenistan raýatyna Türkmenistanyň çäginde, onuň çäginden daşarda döwletiň goragy we penagerligi kepillendirilýär. Ine, ildeşler, gaty gyzykly bir madda. Aslynda kanun ýok, ýöne bu zatlar ýazylyp dur, ýazylan. Bu bu ýazylanlar näme? Bütün dünýä insan haklaryndaky kanunlardan ýazylan bular. Ýagny bar ýaly edip görkezjek bolýarlar. Aslynda bu zatlaryň hiç birem işlemeýär Türkmenistanda. Bu kanunlar düýbünden işlemeýän kanunlar. Hazir okan kanunym. Ýöne bar ýaly edip görkezýärler. Hawa, ildeşler, barmy şu okanyma goşjak zatlaryňyz, aýtjak zatlaryňyz? Aslynda buňa bunuň üstünde işlenmeli, aýdyljak köp zatlar bar, mysal getirip bolýar. Hawa, Umyda hanym, şu ýerde e, Malika hanym siz aljak bolsaňyz alyň, alyň sözi. Indi Hawa Malika hanym. Söz aljaksyňyz. Ha. Ha, men Arslana gezek berdim. Arslanam maňa men şu taýda şu diýjek ine ýurduna giribem diýä, e, şolaň nemeleri hukuklary çäklendirilen däldir diýä-de. Indi gaty soňky bölümine geçdim maddaň orun e, zyýany ýokdur elbet öňüne-de döner. Şol hukugy çäklendirilmänsoň Türkiýäň mazarlyklary türkmenistanlylardan dolup ýatyr. Kilos mezarlygyny birinji diýip görkezseň bolýar. Şo taýda türkmenden başga hiç kim ýatanok. Biziň mazarlyklarymyzda näme ýer ýok bolany üçin almadylarmyka? Hany hukugymyz çäklendirilmedik bolsa? Hukuk çäklendirilmedik bolsa bärden deport etýänleri äkidip o neme türmä salmak ýa-da biziň Türkmenler deport bolmalymy? Arkaýyn girip çykyp biler-ä ýurduna. Birinjiden-ä iş bilen üpjün etmeli sen döwlet bolsaň halkyň hyzmatynda gol gowşuryp durmaly iş bilen üpjün etmeli halkyň sergezdan bolmaz ýaly ýurt daşyna çykmaz ýaly ýurt daşynda ölüsi galmaz ýaly sen madem iş bilen üpjün edip bileňok halkyň arkaýyn erkin girip çykyp bir işini bir etsin mezarlyklar doly türkmenlerden ine soňky aýlar hasam ine ýygy ýygy ölümler gelýä. Ha, şu ýaňky Arslan begiň aýtjak bolany şol aýalam Merjen atly aýal maşgaladan ha. Ölüleri bilen ilgilenýän ýalak neme berýär-de halka, ýöne oň düýbünde nämeleň ýatandygyny biz bilýäs welin, halk döwletiň bir wekili bar şu taýda, ilçihanasy bar. Şolar seretmeli. Olaň etmeli işini bir şahsyýet ýa halkyň içinden biri çykyp etmeli däldir. Hany onda siz borjuňyz, hukugyňyz nirde siziň? Siziň halkyň öňünde etmeli borçlaryňyzam bara. Malika hanym, şu ýerde ine şu onunjy maddanyň iň soňky bentini hazir aýdyp berip otyrsyňyz-da, Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde, onuň çäginden daşarda-da döwletiň goragy we penagerligi kepillendirilýär diýýär. Siz baş maddanyň soňuna geçdiňiz-ä. Ýöne zyýany ýok. Indi Arslan ildeş size söz beren. A sag boluň. Näme garaň şu onunjy maddanyň birinji setirinde şeýle ýazykly duranda TM-nyň Türkmenistanyň öz raýatlygy bar diýdi. Indi şo taýda indi Hakyky nemede manyda bir göz ýetirip şuňa bir kommentariýa berseň şuň ýaly göz öňüne gelmelide. Bular Türkmenistanyň raýatlygy bar. Şu taýda bir hili siwilizowanyny oňa siwilizasiýaly bir jemgyýet, halk bolmaly ýaňky. Ondan soňra halk neme halky-da şeýle bir bilimli iňlis dilini bilýän, hak hukuklaryny bilýän, hak hukuklary goralýan, şonuň ýaly bir medeniýet tarapdan bir ösen bir jemgyýet bolup, şolaryň içine girip goşulyp ýaşap bilseň, öz raýatlygy bar, şoň ýaly bir zatlar göz öňüne sebäp bu halk ýaňky dördünji orunda gaz baýlykda duran bir halk. Bular şeýle bir gelişmiş ýaňky siwilizasiýadan bilen deň ösüp barotan bir jemgyýet bolsaň, Türkmenistanyň raýatlygy bolup bilesen diýerde bu taýda. Şoň ýaly zadam hakykatdan hem bolmaz, şo şoňky ýalydy. Emma şu raýatlylyk diýen sözüň özünde birinji ýigrenç döredi. Neýse bu zatlary aýdyp öňem köp geçdik. Indi gelelim ýaňky hakyky ýüzüne-de ýaňky raýatlygy bar diýen ýerinde öz şeýle şeýle zatlar bar bu taýda. Türkmenistanyň öz raýatlygy boljak bolsaňyz ilki bilen sessiz, demsiz, gözi ýumukly, eşidenim ýok diýip bilýän, bilem ýok diýip bilýän ýaňky hakykatlara eýe çykmazlyk bolmalydyr. Ondan soň ýalaka bolmalydyr. Nädogry buýruklara boýun egýän bolmalydyr. Ýa-da sada bir hili bir jahil hakykatyny hakykaty talap etmeýän, hakyny talap etmeýän bolmalydyr. Hakyky zatlary dile getirmeýän, garaz şonuň ýaly nemede näle diýsem ramkanyň içinde bolup bilýän bolsaň şoňa diýilýär. Hakykysy şudur Türkmenistanyň raýatlygy bar diýlende ine şu zatlar bu. Birinjisi bu ýaňky reklamasy. Asyl bolmalysy o emma hakykatda biziň ýaşap duranymyz ikinji aýdyp geçenlerimde dilsiz zatsyz bolmaly. Bir zady belläp geçin, gaty gowy zadyň üstüne etdiňiz-de. Ýagny söz söz açýar diýä. Şu ýanky görmedim, eşitmedim, duýmadym, ýagny bilmeýän diýen bir simwol bar. Üç maýmyn diýen. Ine bizeriň halkymyz ine şu üç maýmyn oýnaýar. Görmedim, eşitmedim, bilmeýän. Ýagny geplemeli däl. Ine şu şu üç maýmyn simwolyny oýnaýar halkymyz. Bu näme diýen sinsiçlik diýen näme diýe türkmençesi munuň biperwaýlykmy? Biper Kümsüm, biperwaýlyk, kümsüklik näme diýseň bolýar, adyny nähili tutsaň bolýar. Ýöne türkler şuňa üç maýmyn diýerler. Üç maýmyn simwoly bar. Ine şu bizäriň halky hazir. Görseem görmezlige urýarlar, eşitsem eşit duýmazlyga urýarlar we aýdylmaly ýagny hakyňy soramaly diýýäs şu zatlary aýdylmaly ýerindem sesini çykarmyn imsim gezýärler. Şuny goşaýyn dedim. Gaty gowy zatlar ýadyma düşürdiňiz. Sag boluň. Sözüňizi böldüm bagyşlarsyňyz. Maňa hem arasynda söz beriňle bir elim kaldyran wagtym garap durmadan bir söz beriňle meniň ýadymdan çykyp gitmez ýaly fikirlerim. Sag boluň. Dewam edip bilersiňiz Arslan ildeş. Bagyşlarsyňyz. Ýok ýok neme däl Umyda hanym dogry belläp geçdiňiz şony. Malika hanym aýtjak zadyňyz bolsa men zat edin size söz berin bolmasa dowam edin. Menem şuň üstüne azajyk goşaýyn. Indi ýaňy üç maýmyn oýnaýarlar biziň halk diýdiňdä. Tuğçe hanym şony hak hukugyndan habarsyz jahyl halk Soňam üstüne basgy ýapylyp, gorky altynda saklanan halk şony etýär. Şol erkin halk bolsa, olar hiç maýmynam oýnamaz. Hawa. Erkinligi elinden alnan halk. Ine şu häzirki başdaky soragymyza gelede, kanuny bir döwletde üç maýmyn diýen zat oýnalmaz. Oýnalmaz. Hakyky. Şuny aýdaýyn diýdim. Hä, şonuň üçinmikä onda neme aýdylar diýýä, maýmyn öz hoşuna oýnamyt diýip aýdylar diýýä bizede sözler bar. Şo şol ýerlerden alnyp gelinendir belkim. Onam türkmen tapandyr. O nakylam türkmen tapandyr. Hakyky tap ýa ýa-da öwredendirler tapyp berip başga bir ýerden alyp gelip. Bizleriň köp sözler alynty sözler-de, ýandan-bändan gelip kulaga eşidilip soň hemme ýere ýaýryp myş-myş Myş-myş daýza myş-myşlarymy şunuň ýaly. Myş-myş kantar hawa. Indi serediň men ikinji setirine ýaňkynyň dowam etjek bolaýyn. Şu ýerde diýýär ki, raýatlyk kanuna laýyklykda edinilýär diýdi, saklanylýar we bes edilýär diýdi. Indi şu taýda bir sorag emele geledi-de, kim Türkmenistanyň raýatlygyny aljak bolup oturan? Meselem diýelim ýa Türkmenistanyň erkek Göbeklisine başga milletleriň gyzlary durmuşa çykyp men Türkmenistanyň raýatlygy boljak diýip bir dökülip ýatan ýeri barmy? Ýoga. Tam tersine özümiziň zenan zenanlarymyz gyzlarymyz edip bilse Türkmenistanyň raýatlygyndan çykjak diýip aýak direp durupdylarda ýurduň daşyna gaçmaýyna. Nirde bar muň ýaly bir nemelerde ýazylanda ýaňky Umide hanym dogry aýdasizda bütün dünýä hak hukuklaryndan alnyp ýazylady emma eger şuny konstitusiýany özleri ýazmaly bolan bolsada her ýurt özüniňkini bardyram özüniňkini şulary hiç agzamasdylaramda o seniň adyň üstüňde raýat diýip nabor üstümize şeýle bir zat ederdilerde nemedede Nähili diýsem, ýaňky biziň erkeklerimize durmuşa çykyp ýatan gyzlar ýog-a. Bu ezik türkmen halky diýip çereşçur neme ýabany göz bilen garadylar. Ýabany göz bilen diýdigim şu oskorblitelnyý göz bilen seredilýär-de biziň ildeşlerimiz. Ne-de bir sesini çykaryp bilýän, ne bir hak-hukugyny sorap bilýän. İki sözünde bir çaty zat eden wagty hem bir hakykaty aýdyp bilmeýär-de biziň ildeşlerimiz. Soň kim biziň erkeklerimize durmuşa çykyp Türkmenistanyň raýatlygyna eýe boljak bolup durarda. Şonuň ýaly bir e, ikinji setirine goşjagym bardy-da. Dogry, gerek geçdi. E, şunuň üçin o bir wagtda Nyýazow bizleriň e, gyzlary aljak bolsaňyz 50 ming dollar dep şu raýatlyga kabul etmek üçin şunuň ýaly zatlar buýruklar çykardy dep düşünýän. Ha? Bolup bilermi? Gyzlar gyzlary ýagny Türkmenistan gyzlaryny satdylar a daşary ýurt e, adamlar ýagny halkyna 50 ming dollara alýaňyz dep. Galyň goýup. Ýok. Ýok. E, satmak da şu türkmeni näme etme ilki u satyp görkezdiler. Ýaňky galany hem bolsa sat sata barsyn ýaňky öz gelin gyzyny bolsun başgasyny bolsun diýlen ýaly. E, hakykatdan hem satybam ýörler-de. Häzir bir gowy bir zadyň üstünden geldiňiz. E, geldik. Bir aýdasymam geledi, aýtmasymam geledi. Aýtsamam aýyp bolady-da. E, Aýdyň aýdyň. Ýok, çeşçül abid neme zat Umide hanym bir gün neme boldy neýse geliň dile geldi. Nirdenligini hem aýdyp oturmaýyn o ildeşimiziň. Şeýle eşitdim de bir günü. Kara neme diýdi. Şu ildeşimiz diýdi türklere bizeniň gyzlara dogrulap berýän eken zat diýdi. Soň menem gaharym geldi. Gije hem sagat on bir otuzmy on ikiler töweregi bardy. Bile işleşip ýören adamymdy. Her çakdan bir işleşetdim ol oglan bilen de soň ýa gije öýüne bardym. Sen şeý hakykatdan hem şeýle edesemi depde soň bu gülýär ýüzüme seredip gülüp dur. Özi ýaşrak oglan. Soň ýaňkynyň komnatasyndan hem başga bir Aýal kişi çykdy, özümiziň ildeşimiz, uly, ulurak aýal. Neýse dedim, oňa sesimi çykarmadym. Aradan bir iki minut geçdi. E, bir türk nakliýaçysy bilen maşyn sürýän bir şoför bilen işleşýän ekende, şonuň ýegençisi çykdy. Häli indi taze armiýadan gelen oglan ekende ýaňky. Onuň hem yzyndan ýaňky ýene bir watandaşymyz, aýal watandaşymyz çykdy. Ýaman boldum, şuň ýaly bir ýaman boldum. Eý, agzyma gelenini aýtdym. Soň oglan göçüp gitdi, bir zatlar boldy, görünmedi. Türkmenistana gitdi diýip zat diýip eşitdim. E, şoň ýaly zatlar bir ajylar, nemeler, horluklar ýaşadym dogrusy-da. Bilmedim ýa diňe meniňmi zoruma gidedi bu zatlar, aýal-gyzlarymyzyň beýle ezilip ýöreşi. Başgalar höwes bilen satamylar özümiziň milletimizi, öz nememizi-de. Neýse, Umyda hanym, indi başgasyna geçdik. Ahlakly adamyň zoruna gideni şu zatlar. Şu zatlary duýmak, görmek gaty gyn bolýar ahlakly adamyň. Ahlak ýok adam şu ýaňky zatlary dewam edip hiç zat ýok ýaly, ýagny bu normalmyş ýaly edip şu işlerine dewam edýär. Bolýar, dewam ediberiň indi. Başlarsyňyz. Hawa, indi Karan ikinji bendinde de ikinji bendinde şeýle zat ýazylan, onunjy maddanyň Türkmenistanyň raýaty raýatyna dedi, başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär dedi. E, näme üçin bu taýda sorak bar-da. Men şeýle-de pikir edýän. Sebäbi Türkmenistanyň raýaty bärde häzir ykrar edilse iki graždanstwo alyp bilýär diýip düşünýän-de. Indi serediň, eger-de bir Türkmenistan watandaşy iki graždanlyk alyp bilse, o diýjek ki, e, meniň beýleki ýurdumda, ýaňky meselem diýelim, Ýewropanyň bir haýsy bir bir ýurdunda iki watandaş boldy biziň watandaşymyz. O taýdaky hak hukuklar näme üçin Türkmenistanda ýok diýjek-de bu adam. Soň gelip Türkmenistanyň içindeki halky-da bir siwilizasiýa iteklejek bolady-da bu adamlar. Şonuň üçinem ýaňky iki raýatlyk berilmedi ýaňky Türkmenistanda iki graždanstwolyk. Diňe bolsaň şörniki bolsaň bolmasa umuman çykyp gidesen diýdi-de. Indi serediň bu bir gelejegiň bir öňüni almagyň bir ýoly. Bu ýollary-da ýaňky Sapar aga kän aýdady-da. Imperiýanyň akyly bilen ediler, imperiýanyň hakykatdan hem bu türkmeniň akylyna gelmedi hiç haçanda bu öz halkyny beýdip gysyp gözi açylmajak bir derejelerde susturyp saklap gysyp hiç kim gerçekden hem de hiç kim öz milletini yza gitmegini islemedi-de bular serediň edýän edilýän zatlaryna. Hem-de ýaňky gözi açylsa süri psihologiýasyndan çykjak bu watandaşlar. Ýaňky Türkmenistanyň raýatlygy bar susup üç maýmyn. Oň ýaly bolmajak bular. Şu zatlaryň öňüni almak üçin iki ýaňky iki watandaşlygynyň hem öňüni alypdyrlar-da. Asyl meseleler şonuň ýaly. O goşjaňyz bolmasa üçe geçeýinmi üçünji. Gaty gowy tankyt hiç maňa söz bermeýiňiz Arslan Önder sizden şikaýatçyym. Gaty gowy tankyt köp köp sag boluň dogry aýdyp dogry belläp geçdiňiz. Bolýa dewam edip bilersiňiz. Malika hanym goşjaňyz bar bolsa sözi size bereýin. Ýok ýok yzyna okaber dowam ediber. Okaýyn ýa-da okarsyňyz söz. Hawa, UNDP-niň üçünji bendine geçsem, şu taýda onunjy maddanyň üçünji bendinde diýýär ki, hiç kim raýatlykdan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan mahrum edilip bilinmez diýip. Elbetde dogry bolmaz, şonuň ýaly-da. Dogry dälmi? Hiç kim raýatlygyna ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan, hawa, dogry. Hawa, indi serediň. Indi hanym. Emma çykjak ildeşlerimiz bar. Ýaňy aýtdyk-a, e, başga ýurduň watandaşy bilen durmuş gurup, men dedi, başga ýurt e, graždan, ýaňky watandaşlygyndan Türkmenistanyň çykjak dedi. Emma bular näme şey dedi? Tersine deport ededilerden Türkmenistanyň içinde saklady. Meniň özümiň tanyşym e, bir 4 aýlykdamy, 5 aýlykda Türkmenistana gitdi. Näçe ýyldan beri hem 2. ikinji maşgalasyny gurup zat edip şu taýda Türkiýede ýaşap ýördi. Indi pasportynyň srogy dolan bularam zat edip ýetişmändir-de ýaňky watandaşlyk alyp ýetişmändirmi obşim garaz şoň ýaly bir zatlar boldy. Şo gidip Türkmenistandan çykybilen ýok indi deport alyldy. Ýani 5 ýyl indi depordy geçenden soň zat edildi. Ne o taýda maşgalaly edip bildiler, ne Türkiýede çykyp watandaşlyk maşgalaly bolup bildi. Diňe hemme zat iskusstwennyi problema da serediň. Bolýa o o ildeşimiz diýseň, a bärde 2 ýaşly, 3 ýaşly çagaly galan gyzlaram bar a gelinler. O çagam bar aňyrda meniň ýaş çagam galdy diýse, şolara şeýle deporta Türkmenistanyň daşynda çykarman şo taýda zat edip otyrlar. A nirde bu taýda ýaňky hukugy onunjy maddanyň üçünji bendindeki. Garaz bize hemme zady bar ýaly edip görkezediler. Aslynda hemme zat tersine-de. Bu-da ýene konstitusion gurluşyň ýykylandygyny subut edip oturan Bizlerem şo zatlary dile getirip geçirdigimiz elbetde 42-nji maddada söz azatlygymyz bar. Şoňa daýanyp diýjek. Şurada hazır ine şu şuňa bir birazcık bir zat goşun-da. Ine ýadyňyzda bolsa, bir 2 ýyl mundan, ha belki hazyram bardyr şu şu näme sistema dowam edip gelýändir. Bärde doglan Türkmenistanyň watandaşy, enesi-atasy ýöne Türkiýede doglan çagalara dokument bermän nähili edip gynap, bärde enesi-atasy galyp çagalaryny pul bilen baş tanyman adamlar bilen, köpüsi tanyşlary bilen, köpüsi tanyman adamlar pul berip ugradanlar boldy, ýadyňyza düşýän bolsa. Çagalar nähili ene-atasyz aýrylyp, enesinden, atasyndan aýrylyp Türkmenistana gidenler boldy. Ine şu şuňa dogry gelýär-de şu zat, aýdan zatlaryňyz. Aslynda uzatmaýyn. Izin dowam etjekseňiz. Hawa, siziň sözüňizi jemlemäge garaşdym, dogry aýdypsyň Ümide hanym. Diňe iskusstwennyý problemalar bilen bizleri raýatlykda saklap ýörler-de. E çykarys ondanam-da, nesip bolsa neme. Indi dowamyny etsem ýaňkynyň Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berilip, Türkmenistanyň çäginden kowulyp ýa-da onuň Watanyna gaýdyp gelmezlik hukugyny çäklendirip bilinmez diýdi. Ýöne indi has gyzykly ýeri geldi-de. O Sapar aga bilen Halmyrat aga näçe ýyldan bäri aýtýan, beriň wizany diýip oturan, biz baraly diýip otyr. Näme üçin Watandan zat edip oturypsyzlar, wiza bereňiz ýoklar? O iki ýaşulyýa. A geliň indiki bu iki ýaşulyny öz gününe goýalym-da biz hem indi asyl gelelim nemeye. Neme diýjekdim al uçurdym hazir. He, Türkmenistanyň watandaşlaryny ýa kowmaýa ýa iterilip çykarylmaýa nimesi ýok dilde. A biz Türkiýede ýalňyşmasam 2 milliona ýakyn diýildi-de. Bu halk özünden özümi keýpine çykymyky, çykyp gaýtdymy? Ýok. Bu halk gysylyp çykaryldy ýa. Hemme iskusstwennyý problemalaryň üsti bilen emeli döretdiňizler hemme problemany. Işsizlik emeli döredildi. Pulsuzlyk emeli döredildi. Banklary ýapyp, o taýdaky dollarlar gara bazar gara bazarda satylyp oturan Halkyňam alyp iýip giýjegi bar, içjegi bar. Bu zatlaram import bolany üçin hemme zat dollara geleni üçin o taýda hem has-da gynçylyk çekip halk diňe ýurduň daşyna gysylyp çykaryldy bu bu taýda. Hany bu konstitusiýadaki halkyň haky, hukugy ýok. Halkymyz bolmasa 2 milliony ýurduň daşyna çykarym özi hem orta ýaşly diýip kän aýdyp geçdi ýaşulular muny. Işe ukyplysy diýip-de. Hawa, esasanam goşjak zadyňyz barmy Dehan? Hawa. Ine şu gysyp çykarylýar diýýär-de. Gysylyp çykmaýyn, öz öz isleýi bilen çykjaklaram çykarmaýar bular. Pul bilen, pul bilen çykarýarlar. Ýaňky aýdyşyňyzda iskusstwennyi problema edýärler. Pasportyndan problema çykarýarlar, wizasyndan problema, dokumentinden bir ýola çykmak üçin, bir wiza oňartyrmak üçin şunça bir kagyz oňartyrýarlar. Dom prawleniýa, ýa bir sürü bolnisasy diýe, ýene bilmem nämesi diýe, wekaleti diýe, ýene bu näme diýe, kepilnamamy, kepilnama bir işleýän bir adamyň işleýän bir hökümetde işleýän adamdan kepilnama gerek diýe, oňa pul, muňa pul, muňa pul. Ýani bir sürü iskusstwennyi problema. Ýani aýdyşyňyz ýaly. Şunuň ýaly edip çyka, onda hem köpüsiniň wizasy çykmaýar. Şu. pul alyş prosesi-de bularda. Bu pul gazanma prosesi, ýagny halkyň elinde bar-ýoguny alyp, adamlaryň ýa şuny ýaly kynçylyk döredýärler-de. Şu arkaýyn çykjaklary hem ýagny gowy gowy däl, arkaýyn çykjaklary hem çykarmaýarlar bular. Şuny goşaýyn dedim. Hawa. Hawa, Umyda hanym, ilki bilen-ä gysyp çykaryp durlar-da, yzyndanam bolsa şeý diýerler-ä, Saňa git diýen adammy bar diýip, sen, sen öz hoşuňa gidip otyrsyň diýip. Bu taýda hem gysadylar, hem yzyndanam biabraýçylyk edediler-de. Hiç bir ahlagyňa dogry gelmejek zat-da. Bu gaty bir janyňa degýän bir hereketler-de bu. Bir ilki bilen-ä problemalary döretdiler, yzyndanam bolsa saňa biri zorluk etdimi çykyp gitmäne ýurduň daşyna diýip şerraýlyk edediler-ä. Şona git, şony zat edesim geldi, aýdasym geldi. Ondan soňam serediň, iň esasanam bu Ýa-da ýurduňda är ýokmy, näme üçin Türkiýä gidip äre bardyň? Ýurduňda iş ýok, näme üçin gidip aňyrda işleýäň? Ýa-da kesel bolup çykalaýyn, hasta bolup çykanlara näme ýurtuňda hastana ýokmy? Näme üçin ýurtuňda bejergi alyp bilmeýäň? diýýärler. Ýalan bolsa ýalan da ýazsynlar. Kommentariýada ildeşlerimiz ýazsyn, ýalan bolsa ýa şu aýdýan zatlarymyz. Hawa, indi serediň Umyda hanym şu taýda men esasan zady gysylyp çykarylan ýerlerine şuň ýaly bir değinip geçesim gelýärdi. Esasanam ilki bilen Lebabyň Lebap welaýaty, Daşoguz, Mary bu il illerimiz has-da köp gysylyp çykaryldy. Indi gelelim men şu özümiziň Çärjewimizde, Çärjewden bolanymyz üçin Çärjewimizde dile getirjek bolýanda. Ine, geçen çykyşda hem gepleşigimizde hem aýdyp geçdim. Şu ýurda baryp gelip oturan watandaşlarymyz ýurda barsam ýüregim bulanady-de. Gaty kän demeler aýdyp berediler. Çydasyň gelmedi, eşidesiň gelmedi-de, diňläsiň gelmedi. Soň indi şu taýda Çärjewiň dedi ýerli halky galmandyr dedi. Maňa serediň. Hemme dedi O ildeşlerimiz hem ýa ýamanlajak maksat bilen aýdam ýok, olar hem özümiziňki bu taýda. Ýaňky Halaç dedi, şo taraplaryň adamlary dedi, hemme ýaňky pully ýerde söwdede dedi, ondan soň güçlüräk bir söwde bar bolsa şo ýerlerde hemme ýerde şolar oturan dedi. Hatda bir ýerde gol çekdirjek bolsaň hem şolar oturan. Muny bilýäs nämeden o Halajyň adamlary, ildeşlerimiz oturanyny. Bu zat aýtjakdyňyzmy Umyda han? Bir zat aýtjakmy? Siz dowam ediň az gelen çagry oturan. Hoş hoş. Soň indi bu ildeşlerimiz özümiziňki, Halajyňky hem, Marynyňky hem hemmesi hem gelsin, Çärjewde söwda etsin hem etsin, hiç sykynty ýok. Emma bu taýda men nämeye getirjek bolýan, diýjek bolýan, şu Lebabyň halkyndan şeýle gorkýarlarmy, çekinýärlermi bilmedim-de, ýaňky bularyň içinde biraz bir ýaňky nähili diýsem bir aktiwniragymy ýa ýaňky ýurduň içinde bir zatlar problemasy bolsa şu zatlary çözmäge ukyplyragymy köpräkmi diýsemmi bilmedim şonuň ýaly bir zatlaram düşünjemden geçedide ille ýaňky çärjewiň ýaňky hakyky ýerli ýaşaýan şo taýynyň ilatyny gysyp çykaryp gysyp çykaryp bu şu Bir bu ýyl däl, bu has öňräk başlady. Bu 2000 bilmedim näçenji ýyllardan bäri başlady-da bu 2007 mi 2010-njy ýyllardan bäri gözüňe iletdi ýawaş-ýawaş. O söwdäniň gowy ýerleri bolsa, ýa gidejili söwdagärler bu taraplardan geçilip bolup başlady. Ýaňky Çärjewiň hakyky özüniň ýaşaýjysy pully söwdagärleri zatlary bardy. Indi men olaryň hazir käbirlerini tanaýan, olary aýdyp oturmaga gerek ýok-da. Emma şolar düşürildi, türmeye basyldy, ýaňky elinden emlägi alyndy diýelimmi, garaz şoň ýaly problemalar bilen bular ortadan aýryldy dany. Şo taraplarynyň ildeşlerimiz gelip söwdelerini aldylar-da, şolar egeçilik edip başlady. Etsin mesele däl, emma oňa hem gynaljak däl Umyda hanym. Bularam bir wagtlaýyn Soňundan kim geljekdir diýen söz bar bu taýda. Nime bar? Soňundan Afganistandakiler bu işdanyny pasyrdadyp ýörýänlermi geljek? O taýy bar. Zat aýdyp belläp geçin şurada. Kanun boýunça, ýagny Türkmenistanyň içindeki watandaşlary başga welaýatlara, başga çäklere gidip ýaşamaga, propiska durmaga haky bar, ýazga durmaga. Kanunda bar o zat. O normal. Ýöne, ýöne. Gynansagam şu kanuny azir näçenji kanun ýadymdan çykdy ýöne kanunda bar şu. Türkmenistanyň watandaşy başga çäklere gidip ýaşama, ýazga durma haky bar diýip. Ýöne gynansam Türkmenistanyň Aşgabat bir özüniň Aşgabat Respublika diýen bir ýeri bar. Ana şöyle dur şöyle e, propiska durmagam bärakda dursun. Şöyle gidip ýaşam e, bir gezmeye, bir bir işiň bolsa işiň çykanda gidip şu Aşgabata girmeye, yani maşynyň bilen girmeye, awtoulag bilen girmeye izin bermeýärler. Yani ýol bermeýärler şuňa. Aslynda kanunda bar. O siziň e, siziň az aýdyşyňyz e, dogry. O girmeli, ýaşamaly haky bar onuň. O kanundan çykmaýar o zat. Dogry aýdýan. Ýok, ýaşasyn hiç bir mesele däl Umyda hanym bärde ýaňky ýykyp aýry berip tämizlep başga adamlara getirilip sokulyp oturanda ha gelsin illeşimiz De, ene şony men şu ýerde aýtjak bolupman. Näme üçin ýerli halky ýaňky çärjeň ýerli halkyny gysyp çykardy otyr. Bu bir oýun, muny bilýäs. Bu bir näme, näme ol protokol diýelim. Şonuň ýalyrak Umyda hanym. Bolmaly zatlar diýelim. Häzirlikçe bolmaly zatlar bolup duranlar. Bolawersin kan. Kärdeşler menem şu taýda bir agyz aýdyp geçeýin. Çärjew bilen menem habarlaşyp dur. Çärjewde häzir düýn salonlary, restoranlar, bu uly-uly alyş-beriş merkezlerini aşgabatlylar açyp ýörler diýýär. Indi Hojambaz o zatlar ýene-de Çärjewiň özüne degişli, öz territoriýasynyň halky. Amma Aşgabat gelip açyp ýör, ikinji Aşgabat boldy, bolup başlady Çärjew diýip, şon ýaly nemeler aýdylýar. Aşgabatlylar indi ak şäheri, näme akylly şäheri az boldy. Indi Çärjewiň halkyny sykyşdyryp çykarmaly. Uly-uly nemelerde-de özleri işlemeli. Lebapyň ýaşaýjylary näme üçin Aşgabada gidip ýaşap bilmeýärler? Näme üçin propiska durup bilmeýär? Näme üçin arkaýyn gezip bilmeýärler öz ýurtunda, öz topraklarynda? Aşgabat, Aşgabat özbaşyna respublika. O Babaraplylaryň ýurduna çärjewliler barmaly däl, marylylar barmaly däl. Malika hanym, şunuň ýaly bir näme barda hazir bizleriň ine şu gepleşikimizde köp şunuň ýaly soraklary ildeşlerimize goýmaly. Hemmesine bize jogap bermeli. Biraz ildeşlerimize hem biraz olaram kommentariýada ýazsylar. Näme üçin Lebap welaýatynyň ýaşaýjylary Aşgabat şäherine gidip propiskaga ýaşa ýaz ýazgyýa durup bilmeýärler? Aslynda kanunda bar şunuň ýaly. Näme üçin şuň ýaly bolup bilmeýär? Ine şu ildeşlerimize sorak. Ine Aşgabatda näme üçin propiska goýlanok? Häzir men Aşgabatda özüm ýaşap gaýtdym. Çoganlyda, ine Daşoguzdan bir är-aýal ýaş maşgala, iki sany çagasy bardy, şolar tüwi satýarlar şo taýda, bürünç. Daşoguzdan getirip, soň şo taýda indi halk kän bolansoň, o taý sentr bolansoň, o taýda söwda gowy bolýar diýip, şo güni-güzerany üçin, eklenji üçin şo taýyk gelenler. Onsoň şo taýdan olar bir daça satyn alýarlar Çoganlyda. Daça satyn alýarlar. Satyn al Ýa-da şo döwür gyzyklanýarlar, propiska nähili ýagdaýda oňaryp bolýar diýip. Onsoň olara 2000 dollar berseň diýýär, şo döwür, Nyýazow döwründe bu. 98, 2000 şo töwerekleri bolan neme. Şo wagt 2000 dollar diýýärler. Ondan bu pahyrlaram yzynda bir maşyny, näme, goş-golamy, öýi satyşdyryp, üstüne-de karz alyp, 2000 dollar jemläp bardyk diýýär. Soň aýdypdyr, oho, giç galdyňyz, indi pylança müň, şu wagt indi ýalan sözlemäýin, üç müňmi, 4000 dollar boldy diýip aýtýarlar-da. Biz diýýän, öýümizdenem bolduk, satdyk, maşynsyzam galdyk, goşsuzam galdyk. Ine bular beren sözünde-de duranok, propiska giribilmedik diýýär. Biraz temadan uzaklaşdyk. Ýöne ýadyňyzda dursun şu tema şu şu ýaňky aýdan zatlaryňyz çäý Türkmenistan çägindäki ýaşaýjylar, ýagny Türkmenistan ýaşaýjylary Türkmenistan çäginde her ýerde ýazga durup ýaşap bilme haky bar diýýärler. Muny bir gün başga bir. Bir gün şu temany alyp, şu maddany alyp, şu hakynda şu aýdan zatlaryňyzy tekrarlap, şu üstüne goşup, ýene mysallar getirip bir gepleşik ederis. Temadan köp uzaklaşmaly. Soňuny aýdyp geçseň. Men indi şu soňky bendi diýilýän şoňa bir kommentariýa berip geçeýin-de, Öňde hanym. Türkmenistanyň dedi raýatyna Türkmenistanyň çäginde-de ýa-da onuň çäginden daşarda-da döwletiň goragy we penakärligi kepillendirilýär dedi. Indi gelelim nähili kepillen neme penakärligine. Şu taýda Şuny goşasym geledi. O näçenji ýyldy, 2020-mi, 21-demi, o bir samolýot mehemeşnik gelipdi, zat diýdiler-e. Şolar penakärlik etmeýämi geldi türkmen halkyna, hä? 20. 2020. Hawa. Şolar gelip penakärligemi başlady şolar? Men şoňa düşünem ýok. Näme üçin şolar şoň ýaly penakär bolsalar-da, meselem, Türkmenistan halky geldi. Bular bizleri kowalamaga geldi. Ha ýok bilýän bilýän hawa hemme zady bilýän da emma şu penakerlik edişini göz öňüne getiresim gelip oturanda şu ýaňky onunjy maddanyň dördünji bendindeki konstitusiýanyň işlemeýändigini şunuň hem tersinedigini bir e, subutnama hökmünde getirdim-de ýaňky bir samolýot mehemeşniklary bular penakerligini hem gördüňiz bilýäs habarymyz bar bu zatlardan nähili penakerlik edip ýörler. Hawa. Siz penekerlik edýän ekeniňiz, türkmen halkynyň aladasyny edýän ekeniňiz, ýaňky näme üçin Türkmenistanyň içinde wagty penekerlik etmeýäňiz? Bir samolýot mehemeşnikler, ildeşler. Sizem biziň aramyzdan çykan adamlara. Bu haýsy pikir bilen, haýsy neme bilen sizi böyle neme proşivka edip goýberdilermi bilmedim, näme edip goýberdiler penekerligiňizde. Tersine edip Öz halkyňyza. Başga bir milletem däl, ýani öz milletiňize, öz halkyňyza. Hawa, indi Umyda hanym serediň bir şeýle bir zat aklyma geldi-de häzir. Indi şular penakerlik dedi, o dedi, bu dedi-de. Bizem ýene konstitusiýanyň ýykylandygyny, ýaňky hak-hukuklarymyzyň işlemeýändiklerini, Şu zatlary biz dile getirip, subut edip geç otyrys. Bize bolsa, ýaňky yzymyzda galanlara, maşgalamyza ezýet çekdirip otupdylar, azap berip otyrlar. Ine, Merdan Muhammedow kärdeşimizi ogurlap gitdiler. Kim bilsin, nämeler, aýdyp, öz taýyny aýdyp oturmaýyn. Indi serediň, men näme diýjek bolýan. Biz mene täze Türkmenistan ýurdumyzy gurjak bolup otyrmyz. Hak Hakyky manyda garaşsyzlygymyzy elimize aljak bolup oturypmyz. Hakyky manyda konstitusiýamyz dikelsin, halkymyza hyzmat etsin döwlet sistemasy diýip şu zatlaryň aladasyny edip biz ýurdumyzyň aladasyny edip otyrysda. Bize hem bolsa her dürli pitjiňler atadylarda. Indi şu şu taýda şu gürrüňi häzir edip otyrys. Edip oturan zadymyz bizleriň bir taryhy bir zat bolup oturanda bir taryhda yz galdyryp otyrmyz. Taryhda yzymyzdan Biz galdyryp otan ýerimizem öňki ýaly suraty, aýdan sözi ýa doglan ýyly ýazylyp bir bir ýerde geçmedi. Sesimiz bilen, ýaňky aýdyp oturan tonumyz, intonasiýalarymyz bilen bile galyp otyrdy. Şu öz ýurdumyzyň aladasyny edişimiz, hemme zadymyz bir taryhy subutnama bolup oturan. Indi şuny häzir belkim biz haýatda gal dirimi biz ýokmy bizden döwür geçendir. Bu zatlary häzir ildeşlerimiz diňläp oturan bolandyr. Ýa-da taryh sapagynda geç oturany bolar, ýa ýenem bir ýerde geç oturany bolady-da. Indi şu taryhda şu zatlary geç oturan ýaşlarymyz, nesillerimiziň içinde-de häzirki mehemeşnik bolup ýören, polisiýa işgärleri bolup ýören, ýene kim, ýene kim, garaz, o hemmesiniň nesilleri şu zatlary diňläp oturan oturandyram-da. O indi şular Häzir ýaşap oturan ýurduňyz siziň täze Türkmenistanda ýaşap oturandyryňyz. Nähili gowy ýurtda kanun, hak hukuk hemme zat elýeterlidir. Isleýän ýurduňyza gidip gelip gezip internediňiz boldur. Şo zatlar şoň ýaly döwürde ýaşap oturandyryňyz häzir siz. Emma şu zatlaryň öňüni alyp şu zatlary Gelejegimiziň öňüne geçip duran özümiziň mehemeşnik ildeşlerimiz bar. Belkim şo mehemeşnikleriň çagalary hem häzir diňläp oturan bolup oturandyrda. Görüň siziň O ata-babalaryňyzmy deýin nähili garşylyk görkezip oturan täze Türkmenistanyň öňüne, siziň gowy durmuş ýaşamagyňyzyň öňüne geçip otyrlar-da. Indi men bu taýda ýene-de olaryň nesilleriniň ýekelenmesini ýa olaryň bir horlanmasyny isläm ýok ýa oňa getirjek bolam ýok bu taýda gürrüňi-de. Emma biliň ki, şu zatlaryň öňüni alyp geçip gelip oturan öz ildeşlerimiz boldy. O gelejekde şu Şuň ýaly ýalňyşlyklary öz içimizden duşman döremez ýaly aklyňyz bolsun, bir tejribäňiz bolsun diýen manyda şu zatlary aýdyp geç otyrynda. Konstitusiýaňyzy, hukugyňyzy goraň. Muny içki duşman döre döre döremez ýaly derejede özüňizi gelişdiriň, ýetişdiriňde nesillerimiz, ildeşlerimiz. Ha şunuň ýalyrak bir jemleýin dedim Umyda hanym, uzagam tutdum. Siz hazir bunu geljegi göz öňüne getirip aýtdyňyz, değil mi? Täze Türkmenistan guruldy, geljegi göz öňüne getirdiňiz. Hawa, bu dişimize bir mesaj ýollaýan tek şonuň ýalyrak bir indi görsün-de hakykatdan meni täze Türkmenistanda häzir ýaşap oturandyr ildeşlerimiz, nesillerimiz. Biz bardyrys, ýokdurys bilmedim. Emma şunuň nähili gowy durmuşyň öňüni aljak bolan ildeşlerimiz barda. Şonuň ýaly oýunlara gelmesin-de gelejekki nesillerimiz. Kanuny, konstitusiýasyny, hukugyny elinden gidirmesin. Biziň ana ene-atalarymyz nähili agzyny açyp bu syýasat diýip goşulman öz gelejeginiň elinden aldyrypdyrlar-da, şoň ýaly bolmasyn, şonuň ýaly zatlary ýaşamaslar diýip aýdyp otyryn-da, mysal getirdim. Söz baýlygam ýok elbetde, bagyşlaň. Gaty gowy. Sag boluň. Menem şu onunjy maddanyň iň soňky bentine biraz goşup geçin. Şu 2019 mıydy, 2020 2019 my 2020-de ýadyňyzda düşen bolsa, şu ýerde 55-60-a ýakyn ildeşimiz zäherlenip öldi. Şu ýerde. Hiç birinem Türkmenistanyň çägine alyp gitmediler. Öz ýurtuna, öz ýurtumyza. Ondan soňra mine ýaňa gepleşigimiziň başynda aýdyp geçdi Malika hanym, sag bolsun. Kilios mezarlyga dolan Onuň bir sakçysy bar Merjende, Babahanowamy, Merjen Babahanowa diýip. Aslynda ony biles kimler işleýänini. Aslynda bu zady döwlet alyp barmaly. Ine aýdýar, Türkmenistan çäginde, onuň çäginden daşarda, daşarda-da döwletiň goragy we penagerligi kepillendirilýär diýýär. We ine şu zagran pasportymyzyň arkasynda, arka listinde ýazylan bir uzyn bir näme bar. Şuny okap gören bolsaňyz. Şu hemme ýerde koranmaly. Ýagny ýurtuň daşyna çykan wagty Türkmenistanyň ildeşi, ýaşaýjysy ýagny pasport bilen konsullyk, konsul, ilçiler Türkmenistanyň watandaşyny goramaly diýip. Penagerlik etmeli diýip. Ýöne bizleriňkiler näme? Şu ýerde öleni şu ýerde galýar, içerde öleni içerde nähili azap görüp gynalyp ýörýän her kim aýry-aýry, eneler aýry, atalar aýry, bärde ölüp galanlar, topraga gömülenleriň çagalary gelip bärde mezarynam görüp bilmejekler. Şunuň ýaly boldy. Ine ondan soňam ine deprem boldy geçen ýyl altynjy fewralda. Depremde näçe adam öldi. Köpüsini bir hossar çykdy özüniň öz ýakynlary hossar çykyp ugratdylar Türkmenistana. Köpüsi galyp gitdi. Daže şunuň näçe adam ölen, ildeşimiz näçe sany ölenini hem spisogyny görkezmediler. Hiç habarymyz ýok. Näçesi öldi, näçesi galdy, hiç zat belli däl. Ine, hastanalarda geçenem bir gepleşigimizde aýdyp geçdim. Näçe ildeşimiz pasporty dolup, hasta bolup, doktora gidip bilmin ölüp içe atylanlar, mezara gitip gömülenler bar. Ine şu Merjen Babahanowanyň saýasynda hemme zat konsulyň işgär konsul günnäme edip ýören. Araçäk bolup ýörýän konsula halkymyz bilen konsulyň arasynda. Öleni baryp gömüp gelip, öleni baryp görüp, bir agyz aýtmaýar. Näme üçin bu ildeşlerimiz birinjiden ýurtuň daşyna çykyp gaýtdy? Türkmenistanyň içinde. Soňam näme üçin buny konsul, konsullar, ýöne döwletiň adamlary eýe çykmaýar bu ildeşlerimize? Näme üçin gelip bu Merjen Babahanowa diýen eýe çykýar? Hä, näme üçin? Näme üçin soramaýar bu aýal, zenan ildeşimiz? Näme üçin bu zatlary döwlet hemaýasynda däl? Näme üçin bu döwlet bunuň ýaly edip halky ýaňky onunjy maddada okanymyz ýaly bulary gysyp çykardylar ildeşlerimizi. Ýa bizerem şu arada. Bizeriňem haçan näme boljagymyz belli däl. Şu zatlary näme üçin bu Merjen Babahanowa diýen soramaýar soramaýar. Ýöne Her gün bar ölüm. Her gün ölüm bar. Her gün ölüm bar. Näme üçin bärde ölüp duranda bir agyz soramaýar bu aýal? Umyda hanym ýaňky näme konstitusiýanyň onunjy maddasynyň dördünji bendinde penakärlik diýilýär-ä, belkim şo penakärçilik bolup edip ýörendir ýaňky Merjen ildeşimiz. Biz habarymyz ýokmy ekenim? Hawa. Penakär diýse. Men oňa Kilýoz mazarynyň, ýagny kimsesizler mezarynyň garawul dep goýupman adyny. Garawul o. Garawul bolýar ýagny. Hawa, menem şony aýdamok. Bu aýal öz, Umyda hanym bagyşlaň sözüňizi böldüm. Öz hoşunam edýär diýseň, bir bir adamyň işi bardyr, özüniň maşgalasynyň işi bolady, u bolady, bir özüniň ededen işi bardyr-da. Emma haçan seretseň bu şoň ýaly işler bilen edip ýördi. Bu näme döwletiň işgärimi kim ýa biz bilmedikmi gizlin bir işgärimikänem bu. E kimmikänem o onuň ýaly edip bu işlere gatyşyp ýörýän. Hak hukugymy nämesi o. Penakär diýip ýa ýazykly bir dokumentimi bar bu aýalyň. Ýok bizeriňkiler zat gizli bilýäňiz. Gizlilikden güç güçlenýärler dep geçen Sapar aga Halmyrat aga şu nämeni aýdyp geçdi. Ýagny gizlilik bilen bularyň güçi. Ýagny gizlilikde bularyň güçi. Gizle diýýärler. Döwlet gurupsyzda Umyda hanym. Döwlet gurulan bolsa muň ýaly gysylybam çykarmazdyk, munuň ýaly penekerlerem bolmazdy. O o penekerem ýaňky şeýle bir owadan gürledi ki, hamala halkyň aladasyny edip, ýagşylyk edip ýörýän ýaly bir terzde çykyş edetdi. Çykyp halka ýüzlenedi, ony etdim, muny etdim diýen bolup. Neýse o zatlara girip oturmaýalym. Bäriňem üç maýmyn oýnan ildeşlerimiz el çapýalar şu zatlara düşünmeden. Üç maýmyn oýnan ildeşlerimiz el çarpýar şu aýala. Hawa, aslynda ildeşler döwlet, ine kanunda ýazylan onunjy maddada döwlet bizlere penakär. Birinjiden çykaryp bizleri kysyşdyryp çykarmaga haky ýok. Bizleri iş bilen üpjün etmeli. Kanuny bir döwlet boljak bolsa iş bilen üpjün etmeli. Her kim maşgalasy bilen çagalar maşgalada ulalmaly, enesiniň atasynyň ýanynda ulalmaly, maşgaladan aýry galmaly däl. Birinjiden iş bilen üpjün etmeli. Soňam daşara çykan ýagdaýymyzda bize turist bolup, mysal mysal aýdyn, näme ýaňa siz geljege gitdiňiz, menem biraz geljege gidin. Geljege gidin. Täze Türkmenistan guruldy. Bizler şu öz ýurtumyzdan muň ýaly iş gözleýände bir hammalçylyga gitmeýän, gitmän, bizler muň turist bolup gideli. Turist bolup giden ýagdaýymyzda bizleri döwlet nähili edip gorar? Ine hazir başga ýurtlarda kanun işleýän döwletlerde näme edýärler? Bir tebigy betbagtçylyk bolsa ýa adatdan daşary bir ýagdaý bolsa, ýagny turist bolup giden adam başga bir döwlete giden wagty şu kanuny işleýän döwletde şu adam şuny bir sany adam bolsa wertolýot ýa-da samolýot fark etmez şu uçak ugradyp şu adam watandaşyny öz ýurtuna alýar. Ýa-da bir hastalanan ýagdaýynda, bir agyr bir bir zat geçiren ýagdaýynda şu watandaşyny şu bir samolýot, wertolýot bolsun, näme bolsa, şu ulag bilen yzyna alýar şu watandaşyny. Bir sany watandaşyna penalyk edýär. Emma bizleriň millionlarça, milliondan näçe million watandaşymyz ýurtuny terk etdi. Ýurtumyzy gysylyp çykaryldy. Ýöne bir sanysyna penagerlik edýärmi şular? Bir sany sadaja ölüsine undaýam puly berip, puly alyp, ýagny utanmadan, utanmadan şu jenazadan pul alyp ýurtuna ugradýarlar. Puluň bolsa undaýam. Puluň bolmasa ine kimsesizler mezaryna eltip gömýärler seni. Ine, ine şuň ýaly edip bizlere penager çykýarlar. Kanun işlemeýän döwletde ine şunuň ýaly bolýar. Ýöne kanun işleýän döwletde bir sany watandaşynam eýe çykýarlar, ildeşler. Şuny goşaýyn dedim. Wagtymyzam doldy. Bolýar, bolýar Umyda hanym sag boluň çagyranyňyz üçin. Sag boluň ildeşler. Halika hanym sizem soňda goşmak isleýäniňiz bolsa goşuň bolmasa hem şu ýerde tamamlaly. Bolýar. Sizlerem köp köp sag boluňlar gelenleriňiz üçin. Indiki gepleşikde ýene görüşeris. Sag boluň ildeşler.